Salam gaderli watandaşlar, salam mehriban illäşler. Gününe görüşüňizi ýaly ýene-de gön efir. Birtide siziň öň eşitmedik zatlaryňyzy görüň bermek isleýän şu gün. Hani efiri paýlaşyň watandaşlar. Adam ýygnanjysyn, geliň. 5 minut ýaly garaşyp göreliň. Häzirlikçe adam ýok. Sebäbi Türkiýe wagty bilenem emmeler işli wagty bolmaly. Onda da men şu wagt açaýyn diýdim. Sebäbi meňem işlem bar. Ýene bir sefer salam watandaşlar. Salam mehriban illäşler. Bugün men size Niýazow ölen wagty ýa-ni öýünden köşkünden çykan gymmatlyklar, şaýtepleri, öýüniň içinden çykan altynlary, gowherleri şular barada aýdyp berjek. Sebäbi buny men bir näçe ýyl boldy eşdenme ýöne aýtman ýördüm. Maňa aýdan adamlara ziýan etmesin diýip. Inni şu günini şonuň wagty geldimi kädiýän, halka bilmelimi kädiýän nämeler bolup geçdi. Niýazow ölenden soň Niýazowyň ogly bar bilýänsiňiz, Murat diýip Awstriýada ýaşaýan bolmaly. Şwitsariýada ýaşaýan bolmagy mümkin. Ýöne Awstriýada ýaşaýan bolmagy mümkin. Orsetde de ejesi ýaşaýardy Niýazowyň aýaly. Ady ýadyma düşenok aýalynyň näme şoň ady? Aýalynyň ady. Rütgeşik ady bardy. Ýadyma düşdi. Ondan Niýazow ölenini köşküniň içinde gaty kendat bar. Köşkem özüňiz bilýäňiz gaty uly. Ondan içem goşdan doly. Inni Niýazow ölenini şol 1991-nji ýyllarmy 93-nji ýyl aralykda Niýazowyň ýa-ni gady nebiti satyp nimeden pullary ýa-ni öz adyna goýdy. Meň adymda dursun diýip. Şol meň pikirimçe $3 milliard bolmaly şo wagtky pul bilen. Ni buny bir meň hasamda dursa gaty bir neme bor, nadёжно durur, bir berk durur diýip ýa-ni halk allap öz adyna goýdy şo puly goýmasyny. Ýöne
O pul ondan soňam has köpelli ol diňe ol 3 milliardda durmady ol soň. Başdaky 3 milliard ol. Ondan soňky ýanky Deutsche Bankda zatda duran bolmaly şo pul. Inni Niýazow ölenini şo pul hemmeler aýtdy-da gürüm-jürüm boldy diýip. Ýöne Niýazowyň hasabatyny ýürediýän bir ors adam bardy şoň ýanyna. Hemişe eli papgal şol gazyň neftin gelen pullaryny hasabyny geçirip berýärdi. Oňam ady familiýasy ýadyma düşenok ýöne şol adamyň ors adamdygyny bilýän. Niýazow ölen güni şol adamam ýitirim boldy. Inni ýanky ogly bar diýänimma, Niýazowyň hasabynaky puly almak üçin inni başga nähili pullarynyň bardygyny olarga bilýändir. Ýene-de oglunyň bilýän pullarym bardyr, belki bilmeýän pullarym bardyr. Sebäbi Niýazow kän ogluny ynanmaýardy. Ynanmaýanyň sebäbim oglunyň bir azartny bir igrokdy. Şoňa häsiýeti bardy oglunyň. Kazino oýnaýardy. Bir gijede 1 million, 2 million, 5 million pullary ýitirýärdi. Ýanky utdurýardy-da. Şolar ýaly nemesi bardy onuň. Şo döwürde oglunyň Türkmenistana başga adamlaryň çilim getirmesini zapretşat etdirdi. Ýani gadagan etdirdi. Diňe özi getirýärdi. Başgalar çilim satmak ýa başga ýurtdan getirip satmak, bazarlara ýaýratmak bolanokdy başga adamlara. Diňe şoň ogly getiren, wagonlap getiren çilimlerini halk bazardakylar ýanky realizabad edip berýärdiler. Ondan inni şol puly Deutsche Bank'damy, Germaniýadamy, Şwitsariýadamy duran pullary, gaz neftiň pullaryny Niýazowyň diňe ogly gol bolmasa başga kişi alyp bilenok. Inni başga ýurtlaryň banklarynyň biz işleýiş sistemasyny bilýäs. Sen özüňe adyňa hasap açyp pul goýuňda seniň ikinji litso, ýanky sen garnaşyň ýa seniň aýalyň bolmaly, ýa adamyň bolmaly, ýa çagalyň biri bolmaly, ýa eneň ataň bolmaly, ýakyn biriň bolmaly. Davernis diýen zat bar, ynanç gaty. Şonu goýup gitmeli bankda şonuň original formasy durýar. Ýanky kopýasy ýa originaly şoň ýaly. Saňa kopýasyny berýärler ýa-da. Onuň originalyny bank özüne saklaýar. Inni şoň ýaly ýagdaýda bul näde edilýär? Bul uly summalar bolan edilýär. Ol kiçi bir 1000, 2000, 5000 dollar üçin edilenok. Inni şoň ýaly ýagdaýda men ölsem meselem şu pulum plany men çagam meselem ady familiýasy şol alyp bilýär diýip ýani hatda görkezdilen şu summany. Ine de goly, oňam golu bolmaly, seňem goluň bolmaly. Iki adamyň golu bolmaşa taýdy. Birim şol accounty ikinji adamyň dostupy bolmaly. Ýani bu adam ölen ýagdaýyna girip bilýän bolmaly. Inni oglunyň şol ikinji litso görünüşine oglunyň ady bar ekeni. Şo Şwitsarsk banklaryna, ýanky Deutsche banklaryna ady bar ekeni. Inni bu Niýazow ölenine bunu çagyrýarlar. Çagyrýanlar kim? Çagyrýanlar ýanky Niýazowy inni kawyçkaň içinde öldürenler diýseňem bolýar, ýa öldüripdir diýseňem bolýar. Inni biz o zatlaryny analiz edip bilemdik. Näme üçin? Sebäbi ol eýem gömülli. Niýazow gömülli jaýlaryny eger açyp barlap bolýan bolsa, etdirseler, onu soň etse bolar. Näme üçin näde bölüpdir? Ýöne Germaniýadan gelen ýanky doktor ba ýüregini zadyny şol operasiýa edip arteriýalaryny çalyşyp beren şol doktor getirdiler. Sebäbi ol primoy özüniň günümül nemesini nädi? Barlygyny nädi? Barlap durýardy-da bir her 3 aýdanmy, 2 aýdanmy, ýer aýdamy gidip barlap durýardy Niýazow. Onuň şonu getirýärler, bulam elbetde epetli gelip giden vizit üçin epetli bir çemedan pul alyp giden bolmaly. Şoň üçin hem ullukan zat aýdyp bilmedi. Aýdan dady meni ýaň ýakyna kontrolla bolly, barlygda bolly.
Onu öýtgeşik zat ýokdy, hemme zat gowudy diýip aýtdy. Ýöne anyk nämeden ölenini aýtmady. Ýagny bol tebe aýdybam bilmeýär-de, ony bilmek üçin, aýtmak üçinem polностью nime gerek, wraçebное заключение gerek, ýa-ni anatoma fiziologlaryň nimesi gerek, заключениелери gerek. Bul köp taraplaýyn işlenýär-de. Her nime spesialist özüniň barlygyny geçirip şo trup ölen jesedi barlaýarlar. Onam edilmedi, ol şo durşuna gömülli, ýöne doktoryň dillen aýdan zady şu zatlar. Maňa menne barlyga geldi, gelen wagty gowdy diýip aýtdy. Ondan soň näme boldy? Inni ogluna habar etdiler, ogly geldi. Ogly gelýär-de, inni habar edilende näle edilýär? Kakaň, şo Niýazowyň, şo banklardaky pulunyň deň ýarsyny bize berýän. Bizem saňa kakaň köşkünnäki ähli altyn kümüşlerini, gowherdaşlaryny hemmesini berjek. Eger şo puluň ýarsyny bermeseň, biz köşke seni goýup beremzok, Türkmenistana wapşe gelmersiň diýdiler oňa. Inni oglu köp wagt ruhsat bermändir, razy bolmandyr, gol çekmändir. Sebäbi bu soň ýanky nime gelenni, şo Türkmenistana jaýlamaga gelýär-de, şo gelenni soň goýup bermändirler. Şol sen şoňa hagda gol çekmeseň giden ok Türkmenistanyň. Gepiňi ýetkesi goýup bermändirler. Bulam köp razy bolmandyr. Onuň çagyrylyp getirilenine ol öllü habary bilen gelýär-de, öllü habar aýdylýar, onda gelýär. Onu aýalam gelýär, şonuň aýalam bardy nimeden jaýlananyna. Soň gitdiler, soň görünmedi olar. Oglam soň görünmedi, aýalam görünmedi. Gyýdan bile geldi diýen aýal bile. Ondan inni ýanky iň gyzyklylaryny aýdyp berýän size. Şol ahyry boýun bolýa ogly ýarty puluny şo Deutsche Banklardaky ýarty puluny berjek, eger köşküniň durşuny içindäki ähli zatlaryny alyp bilsem, bu garamy berýänni, ýartyny berýänni gol çekipdir-de. Şoň şeýdip zor bilen gol çekdirýärler. Zor bilen. Ýogsa berjekler eken o puly. Näçe milliard baram bolsa berjekler eken ogly. Ondan bu razy bolýanyň sebäbi göýberilen ok. Türkmenistanyň territoriýasynyň göýberilen ok. Indi buny gol çekenden soň daşnada üýşüp gol çekdirýärler. Indi şo gol çekenden soň, indi şo puluň jem ýarsy, deň ýarsy kim gol çekdiren bolsa, üstüne durup şol adamlara geçýär. Ýarsynam ogly almaly. Indi nime boýunça, dilduguşyk boýunça kontrakt zat ýok otaýda, çörne сделка diýilýär-de, gary ýollar bilen edilen işler. Ondan bu ýanky köşküň içi daşy zatdan doly. Köşküň içindäki ähli hallar bolsun, mebiller bolsun, altyn kümüşler bolsun, gowherdaşlar bolsun, şeýle bir interesli zatlar çykdy diýe-de. Men kimiň aýdyp berenini aýtjak däl, sebäbi ol adamlaryň bezapasnosty üçin men muny birnäçe ýyl nime içimde saklap ýördüm-de, aýtman ýördüm. Şol adamlara ziýan ýetmesin diýip maňa aýdan adamlara. Ýöne şol bir geň zat, men geň alyran zat nime boldy? Şu köşküň içi näçe etaj bolsa, 2-3 etajdagy bar diýe-de. Onuň her etajyndan gaty zat çykypdyr-da, her etajyndan. Gapysyndan niýe şol köşküň gapysyndan şeýle uzun koridor gitdi diýe. Uzun koridor, 2 gapdalyna da her näçe adymdan, 5-6 adymdan adam oýdular diýe. Her 5-6 adymdan şeýle 2 tane nime zabor edipdirler-de, adamdan haýat dikip gidipdirler şeýle. Furgona barýança. Üzüm ullakan näçe san furgon geldi diýe. Ýanky furgon diýenim, ýygy pritsepli içine ýük daşalýan bar, daşaryklary gatnayan furolar diýilýär-de başga dille. Şol konteyner, başgaça aýdanda konteyner bolýar. Şol furolar gelip hatara durupdyr-da, indi bir ýerde bolsa beýlekisi gelýär diýe-de. Onuň maňa aýdylany ulu 3 tane furo diýdi, diňe
ýanky altın gümüşler üçin idi-de, şaýtepler ýanky zatlar üçin. Ýöne ondan daşaram ýanky mebel üçin başga furgonlar geldi diýdi. Hallar, ýeneler üçin. Indi meni geň galdyran zat şu iki tane hatar diýe-de şeýle, haýat gitdi diýe, tä furgona çenni. Onuň daşıyanlar bar, ýanky yük daşıyanlar bar, ýanky neme öýüň içinden çykarýan karapga altynlar, gümüşler bul nemeden neydi? Altın hemmeten altından edilen her hili bir figuracıkları bar diýe-de meselem pil jagadlar, ya at jagadlar, şular ýaly ullu kiçili ol neme suvenir bolan soň neme şol wagtky ministrler zatlar ýa bir onuň iş talap etjek ýa iş haýyş edenler bolsun, şu padark üçin getirip durupdurlar-da. Ministrlerim şoň ýalydy, şol getirip durupdurlar üstüne padarka diýip mine neme aýdan zatlary şu piller meselem biriniň üstüne giydireňde ulanyp gidýändir şey, içinden kiçijek çykýandyr pil bolsa. Şularyň hemmesi altyndan niýe? Şol ulusy, kiçisi, onuň kiçiräk şey edip bir wat matryoşkalar bolýardy içlisine girýän. Şoň ýaly-da, şo piller hem şoň ýaly. Ödem altyndan bar, altyndan oň ýazatlar satylanak zakat edilen niýe? Düşünüp bilýärmi? Zakat edilen. Ödem şeýle bir gulup adam eken niýe-de, Niýazowyň özü şeýle bir akmak adam eken niýe, näme üçin diýip sorasam, şo diýdi, öýüni bir bolusy zatlardan doldurypdyr diýe-de, üýşürip bilipdir diýe, bezjeluşka diýe-de ortlar. Şol oýunjak galjak zatlardan üýşüripdir diýe, çagalygyna oýun oýnan nälerde, oýunjak zat gören näler, bolmanam o döwürlerde oýunjak zat ýok diýeni, şol altyndan neydi barlady. Onuň bir geň galrynlady kuşt bar eken idi. Kuşt şeýle oýnalýan kuşt. Durşuna kuştyň ödem aşagyna kyp nemesi bar, nemesi oýnalýan. O tagtadan näle nemeden kümüş neme altyndan neydi? Altyndan da şonuň çöp jagalary bar ýanky. Neme diýer? Şah diýä, ýene diýä, mat diýä, şu çöpleriň ödem altyndan neydi? Düşünüp bilýärmi? Şol altyndan onuň buly karapkalara üstüne giydirip karapkalara salyp daşyndanam neme zat ýumşagyrak zat goýýardyk diýe-de şu büýüne döwülüp ýa sırça zat gopma nemesi gopmady ýaly ýa çyzylmady ýaly onuň pagtadan zatdan ýa trapkadan zatdan şu berip durulur diýe-de ýumşak zat nemeden bir ýyly plastika nemeden diş togulajyk nemesi bardyr. Bir-birine jäşi döwülmedi ýaly saklaýan zatlar. Şulardan karapkanyň içine dykýadyk diýe goýup, şo karapkany ýapyp izolentelap baňry geçirmeli ýa-da onuň şu geçirip durkak şo ýanky iki tane haýat edilen adamlardan goýulan haýat we furgona çenni, fura çenni. Şol adamlaryň iki gapdalyny da nemeler durdy diýe. Ahrana diýänmem neme ol eskerem däliydi, ol polisiýada däliydi, ol mahkemede däliydi, ol başga milletdiydi. Şo duranlar, barlap duranlar ýanky arasynda mahkeme de bar diýe, mahkeme känni ýöne ogurluk zat bolmady ýaly şol her 5 adamdan 6 adamdan goýulan adamlar bar. Bir-birini tananok diýdi şolaň. İçinde ýekiji tanaýan adam çykmady diýdi şol gelen adamlaryň hersi dürli adamlar gelipdir başga ýerlerden. Bir-birini tananoklar diýe. Ýöne durmaly diýip aýdyl şey diýip aýdylypdyr. Mehemler gatnap dur diýe iki ýana hiç ogurluk bolaýmasyn diýip. Onuň şol biri karapkaly getirýär-de ýanky altyn kümüş nemelerini, gowhar daşlaryny, ýüzüklerini çen şaýtepden nollydy. Şonu getirýär, ony ýygyna mahkeme ýörap barýar diýe şol. Ula karapka götürip barýar, bulam ýygyna mahkeme barýar diýe. Fura çenni. Fura ýerleşdiren, furaň içine de näçe tane mahkeme dur diýe ýanky barlap. Ýanky ogurluk bolmasyn diýip. Inni men aýtjak zadym şu geň gören zadym bar. Hakykatdanam akmak adam ekeni. Ýanky Niýazow. Ýani men näme üçin aýtdym buny? Bir hawa prezident bolan soň pul kendir, hawa getirip duranlar dogrudur.
Şu kowşunyň nemeleri, zatlaram diýdi şo käbir detalçyklary zatlarym altyndan birlantly diýdi şo mal edilipdir. Diňe olam däl köýnekleriniň şu neme daklyan zatlary bar, näme diýýär oňa? Köýneginiň ýeňine zatyn daklýary erkekliň. Şoňa çenli birlantly diýdi. Pikir ediň ondan. Meniň ol haly mebel barda görüňem ýok, ol şol ýaly neme zatlardan ol bufetler nemeleriniň içi ol stena asylan zatlaryň hemmeti gowhur altyndaşdan nemeden şoň zatdan doluydy. Şol diýenem 3 tane fura, ulu fura altyn kümüşden dolu diýdi ýanky diňe şaýtep ýanky oýunjak ýene şol bir nimet bar bolsa, şkaf, ulu şkaf, aýnaly şkaf bar. Şoň içi diýdi hatar neme polka ol içi ýöne altyndan dolu diýdi. Her hil figurajyklar zatlar. Ine bilemok bu habarlary siz araňyzda bilýän barmy ýa ýokmy? Ýöne men şu zatlary size aýdaýyn idim. Şolar ýaly akmak adam eken ýöne oglam gol çekmezdi. Näme üçin sebäbi bar aýdaly şu 3 milliard diýeli, 3 milliardyň 3 milliardynam berjek şol köşküň içindäki şaýtepler men şu 3 milliarda çalışjak diýse ol bir glupость bolýar-da, samtyklyk bolýar-da, ol 3 milliarda onuň monesesini satyn alyp bolýar. Ýöne eger şu çykgynsyz ýagdaýda bolan soň razy bolupdyr, bolmasa razy etmeýärler, zor bilen gol çekdiripdirler. Şonu men dolu bilýän. Zor bilen gol çekdirilip, şol ýiten pul we ýitdi diýilen pul. Niýazowyň öz hazynasy nimetiniň accountynyň hasabynyň pul ýitdi ýitirim boldy diýip gurulmada. Şo ýitirim bolanok onu naglym obrazym garagyna basyp elinden aldylar. Ine men şonu aýdyp biljek. Şolar ýaly watandaşlar şuňky berjek gurrugym şolardan ibaratdy bir uzyň tizi saklap oturjak däl. Şolar aýdaýyn idim, soragyňyz barsa sorag beriň, bolmasa da şu ýerden tamamlasagam bolýar. Şo ýiten pul barada aýtjak boldum da esasy şu pul ýitenokdy, naglym obrazym alyrlar elinden, oglunyň elinden. Oň ýerine de ýartyny berseň, ýartynam däl plança prosentini diýip aýdypdyrlar. Onuň kakaň öýündäki, ýa köşkündäki imуществоsyny emlägini berjek. Şo puluň plança prosentini berseň diýipdirler. Bolmasa da Türkmenistanyň çykan ok, özüňem gurumjyrym bolarsyň diýip aýdanyrlar da. Onuň gorkusyna beren razy bolupdyr onuň. Biram şo ýanky altyn kümüşleri barada aýdaýyn idim, tonna çykypdyr ýanky öýünden, köşkünden. Bolmanam 20-25 ýyl sen prezident bolarsyň da, çykandyr öýünden. Sebäbi ýalakalar köpdi da şo döwürde ýalakalyk edip ikepilip, oň elinden ogşap, oň eline brilliant ýüzük alyp berip, görýäňde brilliant ýüzüklerini ekrana güjöňläp oturýardy. Öýüniň goşularyny orada güjöňläp bilen okdy, biz bilen okdyk öýüne nämeler badygyny ýöne adamlar aýdyp beren taň bilýän men. Sorag ýok ýaly. Salamlaşypdyrlar, salam watandaşlar. Salam. Watandaşymyz. Laýan diýip watandaşymyz geçen tapar men güneş eredimde bir sorag beripdi. Men şonu soň ýadyma düşdi, şonu bir aýdyp geçeýindi men. Geçen tapar şol логическое мышление barada, критическое мышление barada gurrun edemizde. Svetoforda diýdi, skor pomoş dur diýdi, onuň şolaň haýsyna ýol bermelipdir. Onuň ikinji sözüni men düşünmändir. Ol asl pajarny diýen eken. Pajarny sözüni men bazarny diýip okapdyryn. Şonu düşünmän, onu hawa diýip jogap berdim de gönümel ýanky elbetde skor pomoşa ýol bermeli. Indi ştaýda düşünemsoň, ikisine aýdyp berýän ýanky bir pajarny diýdi, biram skor diýdi, svetoforda dur diýdi, haýsyna ýol bermeliydi. Indi ştaýda biz düýpli kritiski pikir etmeli, düýpli oýlanmaly. Şularyň haýsyny göýbermesek jemgyýete ýa bir maşgala agyr ziýan etjek. Indi şondan başlalyň.
Hemä men öz pikirimi aýdaýyn, hemem sizem diňlärsiňiz, bir netije çykararsyňyz. Ine aýdaly pajarny bir jaý ýanyp dur, gitmeli, şoňa ýetişmeli. Beýleki nemäň skoryň içinde bolsa bir öljek bolup ýatan hassa bar. Eger pajarnyny göýerseňe baryr ýanyp duran jaý ýarsy ýanjak şeýlemi? Onuň ikinciden skoryň içinde bolsa bir hassa agyr göýbermeseň häzir ölýär. Onuň hem aýdaly maşgalalary bar. Öýünde 3 san 4 san çagasy galýa ýetim eger ölse şoň üçin hem onu göýbermeli diýär. Inni ikisini teredäme nurk görýär. Teredäme nurk görsek nemerek zat çykýar. Pajarny barmasa wagtynda barmasa jaýyň ýarsy ýanyp eýýäm ýanyny diýeli ýarsy. Jaýlar näil bolýar? Strahowka edilýär. Strahowka edilýärde şo jaý dolu ýansa-da saňa şo jaýyň pulunu төлýär, strahowaya kampaniýa. Ýarsy ýansa-da saňa şoň pulunu төлýär. Bary sen ýaşap bilen owa. Ýarsy ýanan jaýda da sen ýaşap bilen ok. Awariýny jaý diýip hasap edilýär. Şoň üçin hem saňa strahowaya kampaniýa şo jaýyň pulunu dolu төлýär. Jaýyň bahasy 100.000 bolsa 100.000 berer, 500.000 bolsa 500.000 berer. Sen başga gitde jaý al diýer. Inni nemäň skoryň içinde bolsa ýanka ýetişmeli 3 san 4 san çagy ejeler ölse ýetim galjak. Ine mende şeýle logiski neme bar, pikirlenme bar. Pajarnyň işi haýyr, ýanky strahowaya kampaniýa төлýär, ýantyn onu ikinji göýbermeli, birinjem skoryny göýbermeli. Täp içinde 4 san çagaň ejesi ölse ýetim galjak. 4 san çaga. Ine düşündiňizmi? Ine logiski pikirlenmäni şuňa edip etmeli. Täp düýplirak pikir etmeliler. İkisinem iki maşinam alyp görýän, orta goýýan, teredäme ünürýän. Haýsyndan erbet köp ziýan ýetjek, haýsyndan az ziýan ýetjek. Haýsyna çykalga bar, haýsyna çykalga ýok. Mine meningine şeýlerak pikirim şol. Geçen taparky berilen soraga ine şu wagt jogap bereýin diýdim, şu wagt men okapmasyny okadymda pazarny diýse, men pajarny diýip okamanan, bazarny diýip okapdyryn. Şoň üçin düşünmänem elbetde nime skora ýol bermeli diýip aýtdym-da. Olam dogry ýöne skora ýol bermeli, ýöne situasiýa seretmeli. Skoryň hem içinde her hil balnoy bar. 2 san skorduran bolsa, meselem ikisine de ýol berip bolan haýsam da birine ýol bermeli ýaňyza. Ine onu ýalak baýa ýagdaýym bolup bilýär. Içindäki hassanyň ýagdaýynyň agyrlygyna da bagly. Ine şonu nime deýin idim. Aýdaýyn idim. Onu näme watandaşlar sizi saklap oturmaýynken, meňem işlerek adamamken ýygnap bilmedi iş wagty siz üçin ne biýmadarak wagtdyr, şoň üçin näme şu ýerde tamamlaýsak belki siziňem işleriňiz kändir. Bir ýanyny okap bereýin hani, soň okap bermediň diýip gatyrmäň. Salamlaşypdyrlar, salam. Hemmäňizem Türkiýeden çykýana meň diýäňiz, başga ýurtlardan görýän ýok eken häzirlikçe. Giç ýaşy diýär. Salam. Niýazowyň ogly Murat çilim satyşyny, näme diýär, çilim satyşyny ýapýar diýip eşitdim. Türkde de köşkü bar diýdiler. Antalya'da tarapda. Ay bardır bolmanam. Ol bir özüňiz pikir edip görüň. Kakadyň näçe milliardlap pul bolsa sen bar şol 1 million sarp edeňdi. Ondan bir 100'den 1000'den bir böle bolýar da 1 million sarp edip bir san jaý alsaň şo bolýar. Niýazowyň köşkünden şonça 3 maşin altyn çykan bolsa häzirkileň nämeler çykjak diýe gözüňe getirip bolmaz we häzirkileň öýüne näme çykjagy belli däl. Häzirkileň öýüne näme çykjagy belli däl. Watandaşlar siz ganyňyzy içdirip oturýarsyňyz şoň üçin. Ana şoň ýallary ganyňyzy içdirip oturýarsyňyz. Ganyňy sorup oturýarlar. Niýazow ýetimdi. Ýetim.
Diňe 2 sancak çagasy bardy, bir ogly bir gyzy. Şonu da şoň öýünden 3 etaş mı näme köşkü 3 etaş diýdi diýen ýadyma çenek dogly. Şonuň köşkü 3 etaşdan näçe fura diýdi? 3 fura altyn kümüş çykypdyr. Kümüş ele aýry-aýry kümüş hasap etmeli. Altyndan gowherden da çykypdyr. Mebel temeli bile ol mebeli, haly pallary doludur oň öz portretleri çekilen nemeler bar diýe o suratlar nime, hallar, ýeneler öýüň içinde. Yalakaly adamlar, şowatlar yalakaly edip daşap bilipdirler edil. Garynja ketegine de atdaşýar, şoňa daşapdyr. Şuňalja oýunjaklar diýär olam. Her hil oýunjaklar diýär nime. O kiçem gullarym ma diýär ýöne. Haýranyň alnynda barsam kümüş altyndan nitde, kümüş diýmedi, altyndan nidi. Şol figurajyklar altyndan doglaňyny da getirip durur diýär. Oň nemesini de getirip durur diýär. Ýa bir iş wezip aljaklara minister bolasy gelýänlerim getirip dur diýär. Şoň ýaly. Bir topar pasuda çykdy diýär. Hä, ona maýdaýyn. Bir topar altyndan pasuda çykdy diýär. Çaýnak käsesini çenni. Hanmada okal dowamyny. Netip bolsa bizler täze Türkmenistanyna Gurondan soň bu näme diýär? Soň bu altynlar bizler alyp bilersmi diýärmi? Ay. Gitti ol furalar diýär. Türkmenistan daşyna çykdy ol. Ýöne men haýran galdyr şu furaly gitti diýe de Türkmenistandan çykyp bol furaly gidenler ol. Furaly sen başga ýurtlar göýürmi-de onça gyzyl altyn kümüşi. Onu samolyotla soň aeroporta bar samolyoda ýüklenirler. Menim pikirim şeýle o taýdan giden soň samolyoda ýüklenir. Ýöne bir geň galdyrynda birem türkmenlerli şolaň. Şu meheme howlaýmasa galanda şap berenden birem türkmenlerliydi. Diýmek türkmenlere ananan oklar. Şuňaňmy? Türkmen otak sokkan oklar. Onuň köpüden wors bolmaly. Ne şeýler? Dowamyny okaly. Bu soru ýol hereketine degişilýär. O ýol hereketine degişilýär. Geçen tabarym aýtdym şol svetofor gyzyl ýanyp dursa da göýök ýanyp dursun, ýaşyl bolsun tapawdy ýok. Şol skora bilen şu migalkasy galýan, migalkasy aýlanýan slujbalaryň pajarny bolsun, skora bolsun ýa polisiýa bolsun, şol migalkasy aýlanýan bolsa şolara ýol berilämeli. Beýlekler gyra çykyp durýar. Taşerutlarda şeýle bilemok Türkmenistan orset olarken bir nemeden oýdýan. Ýene geçirmedim ýaly okap berin. Aýdaýyn nip durdum diýär. Matryoşkalar ýadyma ýalymy diýip diýär. Ha o. Baryny almaly. Hazynamyza geçirmeli. O geçirmeli hazynamyny. Geçirip bolsa geçirmeli Türkmenistanyna. Onuň ýaly jaýy tileýän ýa-me jaýy tileýän düzgün ýansa düzgün ýansa näme diýär? Söndürmeli ekeniň diýerler. Onu näme ýansa täzeden ýazyň düşünmedim. Türkmenistanyna onuň ýaly jaýy tileýän düzgün. Töleýän düzgün ýansa ýa. Söndürmeli ekeniň diýerler diýär. Wah, Türkmenistan aýtmasa Türkmenistan bara. Suwsuz gelýär, maşinam bara suwsuz gelýär. Sönüp bolan soň 5 manat bermeden suw muýunup gat sen maşinaňa özüňe dyk galýaryňa. Bary suwsuz gelýän bolsaň. İstanbul näme diýär? İstanbul içinde Niýazowyň özüniň fabrikalary salyp iş edip otýur şu wagt diýär. Näme diýär İstanbulyň içinde Niýazowyň gyzynyň fabrikasy bar diýär. Bolup biler. Tanamamsaň. Salam onuň we ýurtdaşlar kolay gelsin diýär. Sag bolun. Onuň hem oglundan alyp bolarmy diýär şol zatlary we pullary diýär. Onuň soň nime? Suçadyr. Ony
idarlamaly, onu analiz etmeli, onu rasledowanja barlygy derine işini geçirmeli. O pulu oly gözüňe de getiriň şol prezident diýilen adam prezident bolana da aýlygy onuň baram. 100.000'den geçenok bolan aýlygy. Şoň üçin $10 milliard sen onça gazanyp bilmeýäň 25 ýylyň içinde. Bu hawa korrupsiýadan, ugurlukdan geleni görünüp dur. Sen 1 milliard gazanyp bilmeýäň ediň aýlygy ýaşasaň. Onam aýlygym $100.000 boljak bolsa. Tak Rojin ister diye salam Onur hanım bu Türk yurttaşlar ben onu okudum. Tupina gidendir diye indi or altınlar diye. Bu gidenler bolmanın ol pullarını elinden aldılar oğlunun. Bazarını yazıldı diye. Bajarını yazıldı diye. Yanlış yazılıptır diye şu vakt diye. Ha onu men şey diýip okudum onu bazarını diýip okudum. Menem düşünmen onuň başga çarak jogap berdim. Ýöne şu wagt indi düşünem soň şu bazarını däle pajarny bolmaly. Şoň üçin pajarny bilen skoryny şu wagt deňeşdirme getirip aýdyp berdim. Haýsynyň has ziýan görüljegi. Onu watandaşlar ullakan zat ýok, sorag zat ýok. Bunu ştada tamamlaýyn. Ýanky zatlar size informasiýa görnüşini aýdyp beren idim. Niýasyň öýünden näçe tonna altyny çykanlygy barada. Innikileň öýünden näme çykjaklar belli däl. Bolýany. Sag bolun, sag oturuň. Hoşlaşadyň şu ýerde. Sag bolun, sag bolun.